Gözüň degmekligi hak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadisinde aytdyr, el aynu hakkun diýip. Gözüň degmekligi hak diýipdir. Birem jadygerleriň jadysynyň täsir etmekligi bar. Yaramaz okmuşlaryň jadysynyň täsir etmekligi bar. Oya tumurlaryň täsir etmekligi bar. Bulum dogry täsir edip bilýär. Birem ýene bir okmuşyň bir meriziň halyny malum etmekligi, muňa jady bolupdyr we sihir bolupdyr diýip bolam jaiz. Beşerti ki merize pirip bermeklik bolmasa, aldamaklyk bolmasa. Muny bilen wakiliniň zediyesi bilen we da öz tejribesi bilen, öz hikmet amalysi bilen aýdyp berýär muny. Bul okmuşyň bilmekligi meriziň halyny bul ilmi gaýba bolsam dahyl däl. Şonuň ýüzesinden soň soran meseleňizde okmuşlaryň meriziň halyny belli edip bermekligi, muňa jady bolupdyr ýa sihir bolupdyr diýip aýdyp bermekligine hili şu bilip bilýärm ka diýip şöyle diýipsiňiz. Belli ol öz tejribesi bilen, öz wakiliniň zediyesi bilen bilip biler, ilmi gaýpdyrmasam däl. Soň okyp berse jadynyň açylmaklygy hem olam dogry onu okuymaklygy bilen o jady hem açylýar. Sihir hem açylýar. Beşerti ki pirip berip merdiň pulunu aljak üçin şu wezipany enjam berýän okmuşlardan bolmasa. Allahu alam ilmi.